23-nji jelese dersi Seýýid Tirmiziden Elhamdülillahi Rabbil alemin Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh Peygamber Huda aleyhisselamyň mübarek keplerinden üýşüripdir, bap bap edipdir. Pygamberimiz pygamberçiliginde adamlara gelip şu gün üýşüň namazdan gürrüň berjek, şu gün üýşüň dehetden gürrüň berjek, şu gün üýşüň palan zatdan gürrüň berjek diýip bizde bir umumy tertip ýok. Belki Pygamber Huda aleyhissalatu vesselam öz pygamberçiliginde öz hanabadasynda gezip ýe. Otam ýaranlar bilen gezip ýe, meýdan jeňde, mesjitde, mesjitden çykanda şu 24 sagat haýsy bir zat ki Allah Taala şony gawur ýa we pygamberimize şony din edip iberipdir, şony doly öwredip durupdyr. Otam soram ulama-i alam ümmeti islam şu pygamber Huda aleyhisselamyň aýdan keplerini mowzubendi edip Birlik üýşüripdirler şony. Bir bolýar Siret Resuly Huda aleyhisselam pygamberiň zindiginamasy ýazylypdyr. Awwaldan ta ahyryna bir tertip. Emma hadisler bolanda hadisleri ol awwaldan aýdan kepleri ta ahyrky aýtýan kepleriniň arasynda şol näme degişikli zat bolsa şony ulamalar umumy suratynda bab edip jüdägäne bir şony özüne bir onwan baglap Şony üýşürip goýupdyrlar, taki şoňa näme, dessesi asan bolsun. Ymam Tirmizi rahmetullahi aleýhi ştada bab baglapdyr, Babu ma ja fi kerahiýeti kesretil akl. Kän iýmekligiň günäligi. Kän iýmekligiň günäliginiň hakynda Pygamber Huda aleyhisselam aýdan kep bar. Al-Miqdad ibn Ma'di Keribe qalet semi'tu Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem yekul Pygamber Huda aleyhisselam şeý diýip aýtdy diýär. Ma mala ademiyyun wi'an şerren min batnin. Adamzadyň ogly iňki teleke gaby ki doldurýar, näme şo garyn diýipdir. Ýani adamzat kän gap doldurýar. Suwdan doldurýarsyň, beki doldurýarsyň, çelegi doldurýarsyň, emma şi doldurylýan zatlaryň içinde iňki teleke zat eke doldurylýan näme? Pygamberimiz garyn diýipdir. Şu garny eke biz şoňa günde günaşa her günde näçe tarap şony doldurýar-da. Pygamberimiz şoň hakynda aýtýar: "Mä mala adamiyyun doldurmaýar adamzadyň ogly wi'an bir gaby ke şerren min batnin." Garyndan aňrybaş teleke doldurylýan gap ýok diýipdir. Bihasbi ibni Ademe, adamzadyň ogluna kafi okalatun ýukimne sulbehu, bir näçe logma ýeke, şoň öz kuwwe-i jismanisine ýarap, ybadatyna ýarap, işine ýarap, ne bir mukdar iýmesizlik kesen zähmeti galmaly diýipdir-de. Bir mugtawry iýmeklik kesen ybadatyňa, öz taatyňa, öz ybadatyňa ýarajak bolsaň, şu adamzadyň ogluna şu kafi diýipdir. Fe in kana la mahalata, hop bir mejbur sen iýmeli bolýaň da. Gyzylja çekdirmän goýupdyrla. Hop balyk syha çekip goýupdyrla, şara çekip goýupdyrla. Hawa. Çontolyň gaw daglap goýupdyrla. Indi öňde du iýmesen de bolanak. Muny näme etmeli? Pygamberimiz ýene fe in kana la mahalata eger mejbur bolup iýmeli bolsaň, Gawsaşa adasyndan az iýmek diýipdir. Sen hetmi iýmeli bolýaň da, sen çäräň ýok. Özüň saklap bolanak, pygamberimiz üç bölüň diýip diýipdir. Fesulsun li taamihi garnyň üç böl diýipdir. Üç bölüň biri taamdan çürim, we sulsun li şerabihi üçüsi üçden biri suwdan çürim, we sulsun li nefesihi diýipdir. Üçüsi üç bölüňde näme? Nefesden çürim. Indi sen näme ony turup bölüp bolanak ony? Habaryň da ýok seni näçe gaçarlygyndan. O zaman näme etmeli? Şol orta miýana sünnete mutabyk beter doýmakaň aýrylmaklyk. Şoňa adat etmeli-de. Suwy iňki gawusy başdan içmeklik. Has jyda bilmeseň ortasynda bir mudar içmeklik. Ahyryndan içmeklik ki özi bela diýilýär-de. Suwy awwalda içseň deba, Om orta isleseň şefa, ahyrda isleseň bela diýip aýdan adamlar bar. Suw hetdil emkan şo ahyrdan içmelilerden. Näme diýip, şon ynsanyň bedeniniň gyzgyny 37 ila 40 dereje gyzgyn bar şu biziň içimizde. Şondan azalsa adam sandyraklap dur, şondan kähelde bar, ha dodaklaň zatlaň uçuklaman durýar. Şol bar kun häkede bar ýarylmana durýar emmallaň. Otam şol içiňdäki iýmit şu emmanyň gyzgyny bilen şol hezim bolmaly. Şo bilen baraka amady bir hezm bolmaly. Onsoň sen näme etýärsiň? Bu çekdirme iýipdirsiň, süzmäni iýipdirsiň, gaw garny doýurdyňmy, muň depesinden buz ýaly suw goýberýärsiň. Onsoň häki gyzgyn madany, gyzgyny gelip suw gelip näme etdi? Külden aýyrdy. Samyn döwülýän gördüňmi siz? Samyn döwülýän, samyn döwülende eger içinde bir desse çyg bolsa, aýlap-aýlap zymma durýar şortada. Näme? Döwülenakda. O da şo suratynda mäde zol büksürbat edip, zol büksürbat edip, dogry hezm edilmän alyp geçirip goýberýär-de şony. Onsoň şu özüň adat bermeli, başda suw içmeklik. Bir kişi zaman tebipler diýýär, ola olaň aýtmasy beter gyn ýöne 2 sagat ýarym öňçe suw içmeli diýýär. Şu naharyň öňünden suw içseň, ha has çyda bilmeseň ortasyndan. Ahyryndan içmesizlik. Ahyryndan içmesizlik. O zaman türkmenler depende tokmak görmeli diýip bara gaýtam şu ahyrda bara hakka jaýlaşdyrýarlar. O zaman janyňa bara. Gaty zerer şu. Öwrenmeliler şony. Fe in kana la mahala eger wagan iýmeli çäräň ýok, onda üçden bir taam, üçden bir suw, üçden bir nefesinden çirim. Näce biljek üçden birligini şi işdäň maka aýrylmaklyk. Işdäň maka aýrylmaklyk. Ulamalardan eşitdim. Pygamber Hudaý aleyhisselam wagtynda bir bir dükter gelipdir diýip Medine. O 6 aýlap şo zada bolupdyr diýär. Hiç kim merizlänak diýär. Odam ahyr sorapdyr diýip Pygamber Hudaý aleyhisselamdan ýa Resulallah şula merizlänak. Bu taýda meň işim ýok. Emma näme diýip merizlänak şula? Onda Pygamber aleyhisselam aýtdy diýär, nahnu kawmin biz bir kawmike eger ajygmasak iýmeýäs we doýmakak da aýrylýas diýipdir. Ajygmasak, iýemzak. Bu doýmak hakda aýrylmaklyk. Oňa şol özüňe adat etseň bar, şol adam ýeňiljek gezýärsiň. Kä wagtda özüňde dykgat etseň görýänsiň, bir gowrak nahar gelýär, o hem hulasy nefsi bir bilen iýýäň-de, sonra deher gyzyna myşlap otyň özüň. Nefes dogry çykan haýşa, özüň sen tejribe etýäňmi? Deher kyljak bolýaň, oturdyň öz oturyp durmaň öz saňa bir iş, myşlap otyrsyň şonda. Şol agra agram salýar şol. Şoňa habardar bolmaly. Ymam Tirmizi rahmetullahi aleý ýene bap baglapdyr. Bu bap beter bir näme diýin, hatarnak gürrüň. Babu ma jaa fi riya we sum'a. Bu bap riýaň hakynda. Riýa ru'yetden alynpdyr. Ýagny göz üçin amal etmeklik, göz üçin gürrüň bermeklik, göz üçin harç etmeklik, göz üçin kömekleşmeklik, göz üçin salamlaşmaklyk, ýagny adamlar meni öwsün, adamlaň ýanynda men bir derejeli bolaýyn diýip. We suma şöhret talebi etýär. Haýsy bir haýyr iş etýär, şondan at, abraý, magam, mensep, mugyýet, hantama. Şuň hakynda Pygamber Hudaý sallam aýdan kebi bir hewerem bir agyr kepler. Kala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men ýurai ýuraiyallahu bihi. Her kim göz üçin bir amal etse, ertir kyýamat gün Allah Taala şony adamlaň iliň arasynda ryswa etjek. Şo tada göz üçin şu tada bir adam iş etse, o tada Hudaý Taala şony göz üçin etdi diýip iliň arasynda ryswa etjek. We men ýusmi' Ýusmi'ullahu bihi we men ýustemi' ýusmi'ullahu bihi. Her kimike şöhret talap etse diýip. Adabraýyň yzynda ertir kyýamatyn Allah taşy iliň arasynda näme etjek? Şony roswa etjek diýipdir Hudaý takgasyn. We ýene bir hadysda gelýär, men la ýerhamun nas la ýerhamuhullah. Her kimi Allah Taala her bir adam adamlara rahmet etmese, Allah Taala şoňa rahmet etmer diýipdir. Adamlara rehm etmeklik, eliň aşagyndakylara, daş-töweregindäkilere rehm etmeklik. Haddesena Suweýdun, haddesena Suweýd ibn Nasr, haddesena Abdullah ibn Mubarek, haddesena Haýat ibn Şureýh, haddesena El-Welid ibn Ebil Welid, haddesena Ebu Osman el-Medaini, enne Ukbet ibn Muslim haddesehu enne Şufýan el-Esbahi haddesehu. Şufýan el-Esbahi diýeni ştada Hazreti Muawiýe razyýallahu anhunyň jellady diýer. O zamana jellat barmyşdyk. O sen şu wagt adamlary öldürýärler-ä. Adamlary öldürýärler. O bu zamanda adamlary öldürmegi näme öldürýär? Dara syýarlar. Dara syýarlar. Ýa garbi keşberlerde adamlary öldürmeli bolanda ony bir sendeliýe elektroniki dograpdyr diýýär. Tarap şoň üstüne mündimi wesselam tamam tökenýär. Zahyr emr gözleýäňde şi gawy ýalak, rahatça bolýan ýalak. Darasmaklyk, baryp-da bir iliň arasynda bir adamy kellesini häk sygryňky ýalak bir tagtaň üstünde goýup, jort kesip-de kellesini kesmeklik bir wehşetnak zat-da zahyran şeýle dälmi? Wehşetnak zat. We kafirler şu günki gün bir. Elektroniki bar ahym bir däne. Sendeli bejeripdirler garpda. We biziň Iranymyzda näme etýärler? Dar asýarlar. Zahyran bi oň ýanyna gawy ýalak. Halyňky şu dogry däl. Çünki adamy öldürmeklik eger kysasdan çürim bolsa, kysas nämeden çürim goýlupdyr esen? Şu kysas diýilýän zadyň özi el kesilýär. Ogurlyk edende bil el kesilýär. Aýagy kesilýär. Ýa ýol kesse aýagy kesilýär, eli kesilýär. Ýa adam öldürse adam öldürilýär. Şu öldürilmeklik, şu kesmek nämeden çürim? Şoňa kysas diýilýär. Allah Taala şoň hakynda Kur'an aýtdyr: "Ve lekum fil qisasi hayatun." Ya ulil albab. Ey akyl eýesi adamlar, aklyňyz jaýly, jaýly adamlar, akylly adamlar, şu kysas etmeklikde size zindigi bar diýär Allah Taala. Birini öldürýäň, Allah Taala şona zindigi bar diýär. Näme zindigi bolmaly? Sen birini öldürip durduň ahym. Biriniň elini kesip durduň. Biriniň aýagyny kesip durduň. Şunda ne yapalım zendigi bolmaly? Zendigi bolýanlygy şi. Bir adam birini öldüripdir. O şun kısas etmeli bolanda, eger şu bir adam öldürülse, köp adam, he öldürseň öldürjekler o diýip, kän adamda zendigiden zendigi şolar üçin bolýar. Ve lekum fil ve lekum fil qisasi hayatun. Qisas edende zendigi bar. Ýani köp adamlar adam öldürmeden el çekip, köp adamlaryň zendigisi näme? Nejat tapjak diýip aýtdygy diýip. Düşündirip bilýärmi aýtýan kepimi? Bu ştada zahyra bir form bolýar we ki islamyň, Kuranyň tejwiz eden zady Zahyran bir birehmi zat ýalak bolupdy. Gelip bir adamyň meleý amda elini kesmeli. Gelip bir adamyň meleý amda kellesini kesmeli. O zahyran birehmi görünýär. Olaň etýäni rahatrak ýalak. Halyňki şu hakykatda we awal şuny düşünmeli. Esasdan maksat näme? Esasdan maksat şi adamdan gorkmaly. Adamdan gorkmaly. Soň bir däne sende de elektroniki bejeripdirsiňiz. Bir adam münýä, bir sen tamam etýär. O da näme? Bu kyn zat däl ki. Zendigime deýin, ogurlygym bilen, zadym bilen hop öldürsem de näme? Rahat bolup giderin diýen adam kynçylyk biljek. Emma wagty ki kysasdan maksat ki jamaany hepsi etmeklik maksat. Adamlar adam öldürmekden gorksun, onça bir adamy gelip-de barahym şo suratynda meleý amda eli kesilse, ýa şo suratynda kellesi kesilse, köp adam şundan gorkup, näme etjek? Adam öldürmeden el çekjekler. Ogurlykdan el çekjekler. O şo taýdan yslam gelip şuny tejwiz edipdir, keşi jamaa dersi ibret bolsun, jama hefazet bolsun. Dogry bir adam eli kesilýär. Dogry bir adam kellesi kesilýär. Sen hesap et sen şo öde Sen bir mejbur bolaňda bar, özüň öz eliňi kesdirýärsiň. Hamana gelýärsak näme etýär? Salek çişýär. Ýa gant degýär, kesmeli bolýar. O fasyt bolupdyr daşy. Şu fasyt bolany kesmeli, ta ki bärik ýaýramasyn. Eý suratynda jamada bir adam birini öldüripdir. Biri birini malahim bigol marufa ogurlyk edipdir. Şoňa meňzeş birine tejawuz edipdir. Şuny kysas etmeli näme? Şo fasyt bolupdyr. Şu fasydy kesmeli, ta jamaaň başlasy fesada çekilmesin, hefazat bolsun diýip. Om zahyren ýene bir zulum görünýär yslam taýdan. Näme zulum görünýär? Zulum şi, hop gelipdir, 100 müň tümen ogurlapdyr diýdi. Ola bir hetde barmaly ýeri bar, el kesiljek bolsa. Bir hetde barmaly ýeri bar şoň. Hetde barýanda hop näçe boljak? 1 million boljak, 500 müň tümen boljak. Bir 500 müň tümen ogurlady diýip, gelip şu bir eliň näçe gyýmat bar şoňa? Şoňa gyýmat goýup bolarmy? Eger sen şu bir adam ýeke şu öldürilýär, gysa şoňa ma diýeti näçe bolýar? 220 millionmy? Täzede galdyrdylar şony. Hop 120 million diýsen, 120 milliondan hop bir eliňki 20 milliona bolar. Gelip 500 müň tümen ogurlat diýip, Bir million ogurlat diýip, gelip şu bir däne 20 millionlyk eli kesmeklik näpom edalat bolup başarar? Yslama kafirler, mulhitler yslama şu näme etýärler, sorag etýärler. Oňa ulamalar jogap beripdirler, şu eliň ol bir zaman 20 million gyýmaty bardy ki hyýanat etmäpdi. Ne hyýanat etmäpdi. O da hyýanat etdi. Ogurlyga bardym, indi şu elde erziş ýok. Eý, sen şu wagt başyky dost ýarlaň-da, dost bar, ki sen şonça janyň berjek. Emma wagty dostuň bolýar, sen hyýanat etdir bila nisbet, o dosta näme sen salam da beresiň gelenok. Eliň gyýmaty ol bir wagty 1 million, 20 million, 25 million, ki näme şi el hyýanat etmäpdir. Ondan sonra da zahyran we de şol elektroniý barkyýa mindirip de öldürmeklik ýa şoňa meňzeş dar atmaklyk zahyran bir gowy zat. Rahat ölýän ýaly. Halyňky aslan rahat ölenak diýer. Şon çykmaly zat näme? Ruh çykmaly. Ruh nereden çykmaly? Şeýle şu gözden çykyp gitmeli, şu kelle. Şu depeden çykyp gitmeli şeýle. Jan şeýle çykýar. Oňa geldi mundan gyzypdyrlar. Bu da gyzylyp dur. Ruh nireden çykmaly? Allah bilýär şonda şo jan çykjak bolanda şo bokurdakda gyzyp du, reňgini na görseň bar külden üýtgeýär şo. Reňgi külden üýtgeýär-de şonda. Şoňa näme agram düşýän Allah bilýär. Ýa hamana zahyran şol elektroniki sendeliýe mindirip ony halas edip goýberýärler. Allah bilýär ruhuň nagadar şonda zerbe degýär hiç kim bilenak. Allah tebarek we taala şony gelip yslamda şu forum Gysas etmeli diýip bar hem şuny şu tertipde bar hem yslamda tertip goýupdyr. Gysas nämeden üçin? Jamaany hefazat etmeden üçin. Ki adamlar gorksun, adamlar ibrat alsyn we eger bir wagtda öldürmeli bolsa şu tarafa da bir rahmat. Ne yaparım? Jan rahat çyksyn da. Jan rahat çyksyn. Adam eger şu zatlar sen marahim zahyryny gözlände bir zulum ýalak emma hakykatda bar yslam şu zatlary edipdir. Kur'an, sünnet Allah tebarek we taala öz pak dinine şu zatlary getiripdir. Nämeden üçin? Ki ynsanyýetiň ynsanyýeti hepsi bolsun. Jamaa salym galsyn. Hanawada salym galsyn. Sen şu gün sen görýäň-a. Nagadar zyndanda ogry adamlar ýaty. Nagadar rahzelle ýaty, nagadar gatyllar ýaty. Emma aýak gatyl azalýarmy? Ogurlyk azalýarmy? Hyýanat azalýarmy? Azalanak. Näme diýip? Şoňki şu Hudaý bilen pygamberiň şu aýtýan tertibine görä ýördülmese, şol Hudaý Taala ýaradypdyr-da bizi. Şu osam şu bolmaly zat ki gorkmaly gorkulman galýar. Hem çynan eken, şu men men gidip göremä, gidip görerler diýip Mekke'de El gysdyrgyldy diýýär. El kesipdirle. Ýerli ýerli el gysdyrgyldy. Om namaz wagty bolanda hemme adam sen perde çekýär bir zat diýýär. Güç çykyp gidýär şodur. Namaza gitýärler diýýär. Eger bir adam ýok diýýär, şu jinsler gözlesin. Ala şu zada ogry ýokmy-ha? Oşa da ogry bar-a. Ýöne şu syýasy diýgi şo da Şony bar hem şu zada nafyz edipdirler, ýördülipdir. Şu çyndan bir ynsanyýetiň ynsanyýetini, emniýetini, aramyşyny, asaýyşyny näme şol çyndan ýerine getirýän zat. Allah taala towfik bersin. Bu gije gürrüň başga bir çykyp gitdi. Erte akşam inşallah şol Hazret Sufyan al-Asbahi Ennehu dehalel medinete fe izâ huve bi rejulin kad ijtema'a aleyhin nas. Medinä barypdyr, görse adamlar bir adamyň daşyna üýşüp durlar. Fekale men hâzâ? Bul adam kim diýipdirler. Fekale Ebu Hureyre diýdiler diýýär. Pygamberi gözi bilen gören, pygamber bilen birlikde ýaşan adam. Ebu Hureyre diýdiler diýýär, pygamberiň ýary. Fedenewtu minhu oňa ýakynlaşdym diýýär. Dogry öňünde oturdym diýýär. Hom şonda Hazreti Ebu Hureyre'den bir soraýar. Ha, ertaşam inşallah Allah towfik berse, şony aýdyp bererin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.